Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy. Happy birthday, happy birthday. Yine bugün Cigim Älemşanyň 1 ýaş doglagyny. Cigim Älemşa doglanyň gutly bolsun. Uzak ýaşa. Görjegin gowulyp bolsun. Janyň sag, ömrüň uzak bolsun. Goraglyň ýaşyny ýaşa Cigimjan. Allajan ejeme kakama, ene taňa iň opal çağaçyklaryň bir bolup geçmekligiňi arzu etýän. Ýene urgadak, ýene urýarlar Cigim Älemşany doglanyny bilen çyn ýürekden gutlaýan. Allajan görjegin gowulyp bolsun. Dünýädäki iň bagtly çağaçyklaryň biri bolup geç. Allajan Älemşa adyňa münasip bolmaklygyny talip kalbymdan çyn ýüregimden gutlaýan. Doglanyň gutly bolsun Älemşa Cigim. Sag bolun, köp minnetdar. Asriyada kumuşkerneje döwletli gapeňizden 4-nji 5-nji tapar gelýäs, özümdiňe toý sebäpli gelýäs. Şu ýene-de döwletli gapeňizden haçan gelsek, diňe şular ýaly şarlygyny üçin, toýlugyny üçin gelmek nesip etsin. Nemekan bilen Humaýyň bag toýuny biz älim toparmazla hyzmatda bolupdyk. Şondan soňra mene oguljuňyda Älemşa diýip at taksyňyz. Elbetde biziň toparmazda halansyňyz. Ýa-da şu bir zada gakaryňyz gelendir da. Şu bir de söýülmeden edem Äleme söýgür diýip soň Älemşa goýdyňyz ýa. Bilmez. Ömrüde bolsun Älemşaň. Ýa-da aýtşym ýaly öz Äleminiň şaty bolsun. Siziň hemme ajaýyp arzularyňyzy amala aşyrýanagyk bolsun. Sen diňe şolaryň gowgularyna gowanyň, agtyjaklaryňyzam, ogularyňyz, gyýlaryňyzam siz diňe şowlugunlar bilen degendirsinler. Endem gow arzular bilen dowam etsek. Agtygym Älemşaň ýaşy diýen bolan. O jany sag bolsun. Uzak ýaşy bolsun. Şuraya arzularda, madam şuraya arzularda oturup bereli. Älemşa agtygym janyň sag bolsun, güler ýüzüň salmasyn, mudam çağa sesi öýümizde ýanglanıp dursun. Ýaşyň uzak bolsun. Şu Älem studiýa uzakdaky ýakynmatly gepleşige uly minnetdarlygymyzy bildirýäs. O gyýdym aýnamatjanyňam jany sag bolsun, görjegi diňe gowulyk bolsun, aýnamatjanyň okuwyna hem diňe üstünlik arzu edýän. Jany sag bolsun, aynamat sary gyýdym taňry ýelkadyn sag bol. Edýän hyzmatyňa. Cigim Älemşa ýaşyň uzun bolsun, eneňe taňa hyzmatyň bersin. Lokan mertigirtleň biri bolup ýetş. Ejekam aýnamata da köp taňry ýelkasyn aýtyn. Älemşa doganyň ýaşyň uzun bolsun, elme dama güler ýüzüň solmasyn, aýnajakam köp sag bol. Älemşa doganyň ýaşyň uzun bolsun, aýnamatyka senem köp sag bol. Akuwyny üstünlik arzu edýän. Älemşa ýaşyň uzun bolsun, jan gowulyk bolsun. Eneňe taňa o prezidentler bolup ýetş. Älemşaň ýaşy uzun bolsun, uzak ýaşasyn, aýna adam sagamany okak gelsin. Älemşa ýaşyň uzun bolsun, döwlet doglaryň biri bol. Älemşa ýaşyň uzun bolsun, ejeňe kakaňa wepaly oglaryň biri bolup ýetş. Oğlum ýaşyň uzun bolsun, görjegin gowulyk bolsun. Aýwajaga sag bol, minnetdar. Oguljuğum ýaşyň uzun bolsun, elme dama güler ýüzüň salmasyn, elme dama toý bolsun, aýnaçyka sag bol, goýberen sowgatyňa minnetdar, okulyňa üstünlik arzu edýän. Älemşa ýaşyň uzun bolsun. Asrylda kömşejek saçaklar toý ýazylsyn. Älemşam ýaşy uzun bolsun, iň pesgüller üçin ýaly bolsun. Älemşa başy dik, jany sag bolsun. Älemşa doganyň ýaşyň uzun bolsun, göröwliň ýaşyny bersin. Aýnajakam köp sag bolsun aýdy.
Älemsa yaşını dimmazın. Görögniň asyny göründen midam uzak gasa. Aýna wat saň sag bol, okulagyna gydyl diplomatryk kelmeň ardy etdiň sag bol taňyna kyn. Beren sag boldy. Älemşan ýaşy diýmezin, görje gowluk bolsun. Diňe toýa ýadylsyn atsaň, göleriň hiç haçan salmasyn. Ýaşyny diýmez, göröň ýaşyny bar negenji. Sag bol. Targym eden sowadyňa sag bol, jaň sag bolsun. Okulagyny tamamladyr. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Benim ahvan adamlar, görüşüňiz ýaly bugün biz Älim toparmaz bilen Älim şany bir ýaş doglan günü bilen gutladyk. Älim sadece giýmede ömrüň uzak bolmagyny Twitterden dilek edýär, ýene bir gede goý bugünkü toýda bara, goý bugünkü şatlyk Älim şan her ömründe toýlaryň başy bolsun. Hemişe öz ýakynlaryny şular ýaly şowly pursatlar, bagtly minutlarla gowandyrsyn, begendirsin. Älim şan, janan sag bolsun. Aýna wat çygynda, aýna wat gazak wat. Sede okuduryňyzda uluslararasy ýaran bolmagyny ýene bir gede Twitterden dilek edýäs, janan sag, başyňdy kosun. Öz ýakynlaryňa sagaman bolmagy Twitterden dilek edýäs. Elbetde uly üstünlikler bilen. Bu uzakdaky ýakynym, bu Älim ýa-da Älim şan doglanmagyny bir ýete